Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 28 sentyabr 2022 ýyl Türkmenistanyň Demokratik Platformasyna hoş geldiňiz. Hormatly vatandaşlar, şu gün men sizin bilen Türkmenistanyňky Türkmen delegasiýasy ine OBS'de çıkış edýän Türkmen delegasiýasyna ýüzlenmegim isleýär. Şonuň üçin men size häzir ýani Türkmenistanyň OBS'e gelen delegasiýasynyň atlaryna ýüzlenişimi size görkezýär. Hormatly Türkmenistanyň delegasiýasy, onuň ýolbaşçyny Şemşat Atajan. Siz şu gün OBS'nin ýygnaklaryna gatnaşyp, ine birinji günden bäri gelip, şo ýerdäki bolýan meseleleri serdip geçýäňiz. Şol meselelerde esasy OBS'nin agzalary 56 san döwlet şu meseleler şol ýani konferensiýa gatnaşyp adam hukuklary, adam azatlyklary, adam ýani gorýan kanunlar, konstitusiýa barada bir topar meseleler galdyrdylar. Sizin bilişiňiz ýaly Türkmenistany iki sany adam, ataly ogul ikisi bizim kanunlarymyzy gödük bolup, bizim adam haklarymyzy bozup, bizim haklarymyzy, seslerimizi ogurlap Türkmenistany basyp aldylar. Men sizin ýagdaýyňyzda düşünýän, siz mezbur ýagdaýda Türkmenistanyň demokratiýa ösýä, Türkmenistanyň adam gymmatlyklary berja edilýär, Türkmenistanyň jemgyýet meýdançasy ösýär, Türkmenistanyň jemgyýeti demokratiýlaşdyrylýar diýip OBS'nin ýani sahnalaryna köp wada berip, köp düşündirýär. Sizin şu sözleriň, siz aýdan sözleriňiň ýalanlygyny özüňiz bilýäňiz. Indi biz 20-nji asyra geldik. Indi yalan sözlük, ýani bütün dünýäni ağırlamak ýaly zatlar bu diňe maskaraçylyklara getirýär. Sebäbi sizin aýdan zatlaryňyz gatçak ýagdaýda şo ýerde OBS'nin ýygnagyna oturan adamlar sizi geplep durkanyny internete görüp sizin yalan aýdýandygyňyzy bilýärler. Men diýjek bolýan zatym, hormatly Türkmen delegasiýasy, siz gelen ýeriňizde özüňizi başa çap barmaly. İki san atogly diktator näme diýär, nähili kanunlar bozýar, nähili adam gymmatlyklar bozýanyna siz hakykaty aýtmaly. Siz hakykaty aýdanygızda entek Türkmenistan döwleti dogul ýykylmady, dogul diktatura çöp gitmedi diýen ýaly bütün döwletlerde, ýagny 56 san döwletlerde arzuw dörýär. Türkmenistanyň adam sanyna, Türkmenistanyň maskara bolmaýan beýleki döwletler ýa Türkmenistanyň öz azatlyklaryna göşýär diýip bir olurda bir pikir dörýär. Siz özüňiz bilýäňiz aýdan datlaryňyň ýalandygyny. Siz bizlerden gaçýaňyz. Bizden gaçanyňyzda biz sizin bilen gürleşip bolsak siz gaçyp gidýäňiz. Siz diňe bizden gaçanyňyz ok, siz hemme beýleki adamlardan gaçýaňyz. OBS'nin konferensiýasyna çıkışlardan soň ýani perrif bolýar. Şu perriflerde siz görnäňiz ok, siz ýitip gidýäňiz sebäbi sizin aýdýan sözleriňiziň ýalanlygyny adamlar bilip sizin ýüzleriňizde hakykaty aýdyp size sorak berjekdigini bilýär. Men sizin ýagdaýyňyzda düşünýär. Bir tarapdan emhami işgäri ýani Baýly Seýliýew sizi kontrol edip dur. Başga tarapdan bolsa Türkmen hökümeti sizi kontrol edip dur. Maşgalalaryňyz Türkmenistanyň içinde sizin aýdýan zatlaryňyzy öňünden barlanyp sizi gürülmek bolýar. Biz haçan açyl beýle ýaşady. Biz beýle ýaşap hiç wagt Türkmenistanyň üstüp bilmedi. Sizin aýdýan zatyňyz bir maskaraçylyk. Sizin OBS'de bolýan özüňizi alyp barýanyňyz bir maskaraçylyk. Men sizi kimsedip diýip şunu görlämok, kimsedeýin. Men size şu zatlar size düşündüren hemmeler görýär, aklyňyzy aýlanyny. İksan diktatorun sizin ağızlarınız üstülen, sizin sözleriniz üstülen bütün dünyanın ağlayanına siz menden gol düşünýärsiniz. Siz diplomatlar. Sizin aklınız, sizin cemiyet barada
adam hukuklar barada düşünjelerini menden uçun. Men seni akıllıga, men seni inni hakikata, adalatla çağırıyorum. Bir senin ağzıman. Koyununni, kim ol iksani atawulu diktatör. Ananın şolur sizin behbidinizden uğramaz, sizin geleceğinizden uğramaz, sizin çağların geleceğinizden uğramaz, Türkmenistan'ın halkının geleceğinden uğramaz. Bu adamlar dine öz behbidi için işler, sizi korkutup saklak gelen ikisani kezzap, siyasi, iqtisadi moşennikler. Şunun için şol ikisani psikitaydın bozuq adamlar dinle biz hükümetimizi, biz devletimizi, biz hükümeti işleyen bir topar adamlarımızın geleceklerini zayırlamadı. Şol ikisani adam atalı oğul Berdi Muhammedovlar Türkmenistan'ı mazhar etmekte dünyanın çempiyonu olurlar. Siz diplomattır. Men dine Şemşat Atacanova ve onun yanındaki eginleşlerine yüzlenemek hem diplomatlara yüzlenen. Koyunun aldığını. Mert olun. Siz Türkmenler bizi yali. Sizin hem doğun vatandaşlarınız köseniyor, şu rejime bağlı. Sizin hem çağlarınız, sizin hem yankı doğun vatandaşlarınız daşar yurtta köseniyor, şu rejime bağlı. Biz Türkmenistan. Türkmenistan kim? Sen, men, Şemşat Atacanova, MHM'de işleyen yankı MHM işleri, polis işleri, daşar yurtta, Tursa'da giyece ünlü kösünüp gören adam, Türkmenistan'ın içinde işi, ne ayıl maşalatını ekleyeceğini bilmeyen adam, bizim bağırımız Türkmenistan. Türkmenistan Berdi Muhammed Frank'ı. Bizimle bütün dünya meydançalarına, bütün dünya halkara kurumlarına öz mazharçılığımızı belirtmeli. Siz bütün dünyanı Allah Türkmenistan demokrasiya gidip dur deyip aytmanızı belirtmeli. Bütün dünya biliyor bunu. Dine siz bilemiyor. Siz şu yerde 5 minut mazhara bolayın, son Türkmenistan'a barayan rejimanın kömür eder dağıt deyip şunu inanın. Mümkünçilik olsa rejim hiç kimede kömür etmiyor. Şu gün size bağlı mı? Size kömür eder, iyeti size bağlı mı? Değil mi? Kok koyuyor. Siz ileride halkı işletiniz, siz ileride tiyari demokratik devleti kurmağına kömürleştirdiniz. Biz size halkın içinde hurmatlar koyup biz sizi sıylar. Häzir kuvvetine sizi hiç kim sıyranok. Ine men häzir bütün dünya Türkmenistanlılara sizin ediyen işinizi aydıp sizin awranızı kaçırmalı bolýan. Gynansak da sen men hakykati aytmaly bolýan. Şu zatlary gözüňize aylan. Men sizi utandyrmak ya sizi kimsetmek için aydamak. Men sizi innehu Allah'ın önüne ýeköýüňiz. Biz azat bolýas. Azat ýaşamaly ve azat ürkütmeli. Biz Türkmen halkı azat bolýar. Bir iki sany atalı oğul psikitaýdan killetirden kezzaplaryň guly bolup ýaşap ýende azat ürkütýär. Näçe bolýar bir adaletlik? Kime bagly? Bize bagly. Diktatora bagly. Men şoň üçin size ýölenýän inni goýun öz ağlamak siyasatyňyzy, öz alyp barýan öňkü işlerinizi goýun. Bolun demokrasiya pozisiýasy galdy, halkymyz galdy o ýönli. Bizinni teýär Türkmenistan bolmaly. Bizinni bütün dünýä meýdançalarynda Türkmeniň kimdigini görkezmeli. Allah däl, işler edip halkymyzy arada düýüşini açyp gezdirip bütün dünýäde vizalar aýryp Türkmenistan halkyny bütün dünýä görkezip üstürüp, jemgyýetimizi üstürüp, demokratiýlaşdyryp biz bahly durmuşy halkımıza verip ona bütün dünya görkezip yine şeydip Türkmenistan'ı tanıtmalı. Biz ikisini diktatörün ediyen işlerini bütün dünya bilip yalan aydıp Türkmenistan'ı mazhar edip oraya tanıtmalı. Hurmatly vatandaşlar, men näçe size gülünýän Şemşat Atacanova ýa-da adamlara siz bizi ýaladym. Siz diktatörün ne garnaşy, ne diktatora size ýanky bagly. Ýok, ol sizi bir instrument ýani ulanyada zynk goýberýär. Sizden bizi ýaly kösünüp gören adamın biri. Sizin hem doğun garnaşyňyz çağırmaz, geleceğini yine çukura salıp ýören ikisany ataly.
Biz hemmemiz bir. Dine Türkmenistan'ın bas olan 2 sany diktator atalı oğul hemme Türkmenistanlara karşı görüşýär. Karar çıkarýar. Doğun anlaşmalarına mümkinçilik berip, bizim mümkinçiliklerimizi alıp, yok edip, bizi gıynaýar. Türkmenistan'ın içinde hiç yerine öz hakkını gorak bolamaz. Ne suutlar, ne prokuratura, ne polisiýa, ne MHM'nin işgärleri sana mümkinçilik berýär. Şu zatları bilmem, siz gelip halkary gurumlarına Allah bütün dünyanı ağzınızdan çıkan zatları özünüz inanman Allah 5 minut maskara olup son gizlenip yiyorsunuz. Bu utoştan. OBS meydançasında her devlet, her beylek adamlar devletlerden aratlaşıp, tatlap, gürleşip, kof içip, yani ağrı kesmelerde gürleşip, pikir alışıp diyorsa, Türkmen delegasyası korkup, kaçıp, tigi çık gidiyor. Hudaý haklasyn aktivistler bilat edämer, ya yeni bilat edämer. Dünkü olan waka boýunça biz prokuratura arza berdik. Baýly Seyliýewiň üstünde Türkmenistanyň OBS'de wekili, Venada oturan Kezzap MHM agentyna garşy biz Warşawa polisiýasyna arza berdik. Şol arza, diňe arza bilen turmaýan, oň ýygynyň prosedurasy uly. Biz soňuna çellik edip Ýewropada MHM agentlerini bir-birden çıkarıp Ukraina ýaly deport ettirip olara garşy işler. Hormatly diplomatlar, hormatly Türkmen delegatsiýasy, OBS'e bilen. Başyňyza aklyňyza aýlanyň, bolun Türkmen halky kösenip bildi, inanın. Kim olar 2 sany Kezzap, 2 sany atalı oğul, seslerimizi oğurlap, bütün haklarımızı oğurlap, Türkmenistan'ın baýlyklaryny oğurlap, 80%'ni öz hususy hasabyna saklayan Kezzaplar. Şonuň üçin siz şolara wepaly boljak bolup, Türkmen halkyna dönüklik edýärler. Halkary meýdançasynda. O bir maskaraçylyk. Şonuň üçin men siziň aklyňyzyň aýlanjakdygyna inanýan, size haýyş edýän diplomatlar, MHM agentler däl, diplomatlar. Siz diplomat, siz MHM agenti däl. Siz Türkmenistanyň gowy tarapyny bütün dünýä görkezmeli, tanıtmaly. Ýöne gynansak da Türkmenistanyň gowy tarapy ýok. Şuňky Türkmenistany basp alan hökümetiň ýolbaşçy Gurbanoğlu bilen Serdar Berdimuhamedowlar keyp çekip, narkoçy borup, Türkmen halkyna garşy kararlar çykaryp, Türkmenistanyň bizim baýlyklarymyzy satyp pullar pytyrdyk ýa-ni. Biz bu hatlary besetmeli. Biz öňütmeli. Biz gaty jagary beýle haklardan. Şonuň üçin siz häzir bütün dünýä meýdançalaryna çykyşlar edýäňiz. Egerde diktaturaga çykyş bilmeýän bolsaňyz, onu Türkmenistany özün demokratiýa gurully we özgü döwletler diýip bütün dünýäni arlamak. Bütün dünýä sizden, men sizden bilýär bolatdyr. Bir topar ekspertler, analitikler, bir topar gurumlar işläp Türkmenistanyň ýagdaýyny bilip durar. Ýöne haçan siz arlap gurulsaňyz, şu bilen ýagdaýlary hakykatlanýar we tasdiklanýar. Goýun o zatlar. Siz diplomatlar, sizin awraýyňyz Türkmenistanyň awraýy. Siz öz awraýyňyzy ýykyp seçip Türkmenistanyň awraýyny açýar. Wyjdanyňyz bardyra. Ertir diktatura ýykylýar. Halkyň ýüzüne näme etdirjekdi? Şemşat Atajan we onuň ýanyna. Men seretdim. Bir 70 goly ýaşynda bir ýaş boly. Asylly, men zat diýiljekler. Bir normal adam, adekvat adam, ýanyna bir gelinje. Olam bir golguly bir normal adekvat adam. Şemşat Atajanow daşyny seretden normal adekvat adam. Ýanyna Kezzap, Baýly, Seyliýew bular kontrol edip, bular gorkudyp saklap getýär. Siz diplomatlar özüňizi MHM itlere oýnatma. Sürdi ýolara. Kim olar? Türkmenistanyň awraýyny sizin agzyňyzyň üstünden ýykar ýaly.
Kim olur? Şoň üçin men size ynanýan. Goýmyň. Egerde hakykat aýdyp bilmeseňiz, diktaturany övmäň we arlamaň. Gıyız kaydında bizim üstüne işleyen bir topar problemalar var. Üstüne işleyip deyip sıpaçılıp kırağa açında bütün dünya özümüzün üstümüzden gülürme. Bütün dünya. Menini öz çıkışımı ortalarına geçecek sebep bütün dünya kurum oluşunu eşit. Уважаемые туркменистанцы, сегодня у нас 28 сентября 2022 года. Я нахожусь на пленарном заседании конференции ОБСЕ. На этих конференциях присутствует туркменская делегация. Я хочу обратиться к членам этой туркменской делегации, которые находятся сегодня в ОБСЕ, заседают и обсуждают права человека, права гражданского общества, пространство гражданского общества, свободу слова, свободу на объединение и собрание и все вопросы, связанные с ценностями человеческой жизни. Уважаемая Шемшат Атаджанова, уважаемые ее коллеги, вы выступаете на заседаниях ОБСЕ и прославляете Туркменистан, говорите о том, что в Туркменистане выстроена демократия и гражданское общество Туркменистана свободно находится, все права ее сохраняются, развиваются, демократическое общество Туркменистана развивается. Это полная ложь, вы об этом знаете. В Туркменистане нету права на свободное объединение, нету права слова на свободное изъявление желаний, своих мыслей, нету свободного права защиты своих прав, нету права верховенства закона, не работают никакие демократические институты, все разрушено и лежит в завалах. Вы это прекрасно знаете. Более того, все международные эксперты, которые делают анализ по Туркменистану, все международные организации в курсе всего. Они прекрасно знают, что выступая на этих собраниях, вы обманываете весь мир. Они прекрасно знают, кто такие Сердар Бердымухамедов и Гурбанур Бердымухамедов, узурпаторы власти, люди, которые своровали все голоса нашего народа, работают против народа, выпускают законы против своего народа. Они прекрасно знают. Они прекрасно знают, что эти два идиота являются игрушками Путина. Всем это все известно. Как вы можете, будучи дипломатами, говорить такую чушь, такой обман и себя позорить? Вы же дипломаты. У вас есть миллион способов обойти эту ложь и высказать правду. Мы не говорим, боритесь на просторах международных площадок за права туркменистанцев. Это невозможно. С этой стороны у вас национальная безопасность, Байли Селиев, который вас сопровождает. Член ОБСЕ в Вене, представитель ОБСЕ в Вене сидит. Агент МХМ, национальной безопасности. Вчера он угрожал нашему активисту. Мы его вчера подали в полицию Варшавы. Против него будет возбуждено уголовное дело. Мы процедуру не остановили. Мы его все сделаем, чтобы Европа поняла, кто это такой мерзавец. Он хитрый, скрывается на каждом заседании ОБСЕ. Его не видно. Место Туркменистана открыто, как будто его нету. Последний день прибегает, на 15 минут выступает и быстро убегает, чтобы ни один активист, ни один человек не смог ему задать вопрос. Мошенник. Политический мошенник. Приходит, обманывает весь мир и убегает сразу. Шемшат Атаджанова, я к вам обращаюсь и вашим коллегам. Не смотрите на этих МХМшных агентов. Эти люди уголовники. И по ним плачет тюрьма, их посадят. Вы дипломаты. У вас есть образование, у вас есть знания, у вас есть очень большие перспективы. Помогайте туркменскому народу. Не будьте против туркменского народа. Не поддерживайте этих двух идиотов, которые Туркменистан ведут в пропасть. Мы рождаемся свободными.
мы умираем свободными. Но на протяжении жизни у нас нету никаких свобод. Кто они такие? Оба, отец с сыном Бердымухамедовы, один президент парламента, чтобы отнять все свободы туркменского народа. Кто они такие? Вы, выступая на международных площадках, обманывая весь народ, что демократия в Туркменистане процветает, прославляете их этим самым. Зачем вы это делаете? У вас нет родственников, у которых ущемлены права? У вас нет детей, внуков, у которых будущее украдено? Вы прекрасно понимаете, о чем я говорю. Надо уже прекращать. Вы, когда выступаете на ОБСЕ и рассказываете, обманываете всех сидящих представителей 56 государств, независимых экспертов, независимых международных организаций, они в интернете видят все лучше вас. В онлайне, что вы обманываете. Я не читаю вам мораль и не говорю о том, что разве вам не стыдно? Вы прекрасно знаете. Вы умнее меня. Вы грамотнее меня. Вы разбираетесь в правах человека, правах на свободу объединения, на право собрания лучше, чем я. Вы Конституцию знаете лучше, чем я. Почему вы это делаете? Неужели режим вас так сильно запугал, что вы готовы предать все, 5 минут позора, и как начинается перерыв в ОБСЕ, вы убегаете из здания ОБСЕ? Где вы скрываетесь, мы ищем вас, найти не можем. Вы не разговариваете с людьми из Туркменистана, которые в ОБСЕ находятся, чтобы с вами поговорить. Вы скрываетесь от нас. Разве вам не стыдно? Вы представители туркменской делегации, которые говорят, что демократизация в Туркменистане идет в полном, значит, ритме, процветается. Когда мы хотим просто поговорить, когда мы вам говорим, мы убираем камеры, все, давайте просто поговорим. И вы туркмены, и мы туркмены, мы один народ. Вы убегаете. Разве вам не стыдно? Любая другая страна, таджикская делегация, азербайджанская, армянская, с ними можно поговорить. С туркменской делегацией нельзя. Их нету, они выступают, и все, их в пространстве нету. Ни в информационном, ни, значит, физическом пространстве нету. Куда вы убегаете? Неужели Байли Сейлиев так сильно запугал вас? Неужели вы не дипломаты? Неужели у вас нету дипломатического багажа, чтобы спокойно мерзавца поставить на место и сказать: я представляю Туркменистан, ни Бердымухамедова, ни вас, Туркменистан, народ и страну. Я должен сказать это. Почему вы это не делаете? Если вы боитесь, уходите с работы. Не прославляйте этот режим. Потому что вы, обманывая весь мир, уводите туркменский народ в еще худшую жизнь, в катастрофу. Ваш коллега Аксултан Тораева в Нью-Йорке больше 20 лет обманывает весь мир. Над ней уже смеются, на нее уже смотрят, как на клоуна. Не превращайтесь в клоунов. Вы дипломаты. Стыдно. Стыдно за наш народ. Стыдно. Вы тоже наш народ. Мы к вам с уважением относимся. Почему вы поступаете с нами так? Нам стыдно за вас. Нам стыдно, что такие, как вы, не прославляют Туркменистан, а наоборот прославляют диктатуру, терроризм, прославляют беззаконие. Почему вы это делаете? Я понимаю, агенты МХМ – это террористы, нацбезопасность. Но вы же не террористы. Вы дипломат, у вас дипломатическое образование. Это касается и всех дипломатов всего мира, всех 132 стран, в которых находятся наши дипломаты. Консулы, послы, сотрудники. Вы общаетесь с народом как с врагами. Вы боитесь свой народ. Вы прославляете только Бердымухамедовых. Как они приезжают в какую-то страну, вы бегаете, там все посольство работает слугами у них. Вы забываете, что вы дипломаты. Почему вы это делаете? Неужели вы себя не уважаете? Неужели вы не уважаете своих родственников, свой народ, своих предков? Вы же туркмены, такие же, как мы. Мы готовы вам ничего не говорить. Будьте с народом. Помогайте им. Для чего я это вам рассказываю? До этого дня все, что вы делали, теперь невозможно терпеть. Поэтому
Одумайтесь, уважаемые дипломаты. Мы вам не говорим переходить на сторону народа. Просто завтра режим упадет. Он уже падает. Как вы будете смотреть своему народу, своим родственникам, своим детям? Вы же обманываете весь мир и прославляете диктатора. Тем самым вы судьбу ваших детей в пропасть уводите. Как вы, когда приезжаете, объясняете своим детям: вот я выступила там, Туркменистан прославляла. Послушав ваши доклады, стыдно становится. Я надеюсь, что я смог достучаться до вас. Я надеюсь, что вы обратите внимание на не претензии нашего народа, на просьбу нашего народа. Я думаю, что дипломаты наконец-то должны проснуться. Независимо от том, что вами управляет мошенник, паспортный мафиози Рашид Мередов, который над вами кричит, ходит, из себя выставляет там полубога, он идиот-мошенник. Он уголовник, террорист, который должен сидеть в тюрьме. Как и Сердар Бердымухамедов, как и Гурбан Бердымухамедов. Поверьте, не слушайте этих идиотов. Они Туркменистан в пропасть уводят. Они опозорили Туркменистан. Рашид Мередов за 22 года. Он прославлял сначала Туркменбаши, а теперь прославляет этих двух идиотов. Обманывает везде, везде проводит скрытные переговоры, как уничтожить гражданское общество Туркменистана, как их, значит, усугубить ситуацию наших граждан в Турции, в Америке, в России. Он работает только над этим. Ни одно решение он не сделал, будучи министром дипломатии, в пользу нашего народа, как и Бердымухамедов Сердар, и как и Гурбан Бердымухамедов. Это враги туркменского народа. Вы не слушайте их и не становитесь врагами туркменского народа. Я на этом заканчиваю свое выступление, но хотел бы сказать еще раз нашим дипломатам. У вас должна быть совесть. Мы, как и другие народы, должны рождаться свободными, жить свободно и умирать свободно. Мы должны прославлять Туркменистан, вы должны прославлять Туркменистан на международных площадках, показывая, как мы счастливо живем, свободно живем. И наши возможности по свободе слова, свобода объединения, свобода проведения протестов, митингов, изъявления своих мыслей, свободу верховенства власти, свободу масс-медиа. Вы должны показывать это, прославлять Туркменистан. Показывать-то нечего. Только потому, что вы продолжаете обманывать. Все международные организации на вас смотрят и думают, что за народ. Почему даже здесь, в международной безопасности, вы продолжаете обманывать? Если дело так сильно заходит, если вы сильно боитесь, выступите как положено, попросите убежище, останьтесь. Как поступили несколько дипломатов. Вот у меня семья, у меня дети, у меня это отмазки. Это отмазки перед вашей совестью и перед туркменским народом. Поэтому я надеюсь, вы услышите слова нашего народа. Вы услышите нашу просьбу. На этом я заканчиваю свое выступление. Я всем дипломатам желаю быть всегда справедливыми, за справедливость, поддерживать справедливость, поддерживать свой народ, а не диктаторов, тем более два идиота, которые ничего для Туркменистана не сделали на сегодняшний день. Все эти помпезные здания строят, чтобы своровать деньги. Спасибо за внимание. Всем до свидания.